Emma sahabalardan misal alsak, nähilek dinimize, din ilmina, ilim öwrenmekle ähmiýet berýärdiler. Misal üçin sahabalardan biri birje hadisi öwrenmek üçin ýörüýte düýe satyn alyp bir aýlyk ýolagçylyga çykyp hadis öwrenmäge gidýär. Buhari'de gelýär bu. Rahala Jabir ibn Abdullah masirata şehrin ila Abdullah bin Unays fi hadisin wahid diýär. Sahaba Jabir ibn Abdullah radiyallahu anh başga bir sahaba Abdullah bin Unays radiyallahu anh'ın ýanyna gidýär. We bu hadisin başga riwayetinde gelýär Abdullah bin Jabir de düýe satyn aldym diýär. Çünki başga ulagy ýok eken, menip gitmäge. Eşitdim diýär, şol bir hadis bilýän eken diýär. Ölmäkem şonu gidip şondan öwreneýin diýip bir düýe satyn aldym diýär. Godaňyza getirýäňiz musulmanlar. Birje hadisi öwrenmek üçin ýolagçylyga çykyp gitmeli. We o döwrüň ýolagçylyk bu döwrünki alak däl. Gidip gelmezlik we janyň ortaga goýan. Ýolda galtamany we her hilekke howpy we gidenlerine hoşlaşyp sagullaşyp gidýärler, gelmezligimiz mümkin. Şo hili ýolagçylyk, kynçylyk bu döwürde ýeňillik hem ýok. Ýörüýte bir hadisi öwrenmek üçin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anh düýe satyn alyp bir aý dowam eden ýolagçylyga çykýar we barýar Abdullah bin Unays radiyallahu anh'ın ýanyna näme? Ölmäkem senden şuny eşdeýinip geldim diýär şu hadis. Godaňyza getirip bilýän musulman dogunlar. Nähilek ilma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini öwrenmekle ähmiýet beripdirler. Bu diňe bir misallar, buňa meňzeş misallar kän sahabalar tabiinden ömründen. Başga bir misal Ebu Eyyub el-Ensari meşhur sahaba radiyallahu anh. Medine'den çykýar, Mısır'a gidýär. Uqba bin Amir'in ýanyna. Uqba bin Amir'in ýanyna gidýär. Näme üçin? Bir hadis öwrenmäge, dinlemäge. Medine'den çykýar, Mısır'a gidýär. Ýa-ni diýen şertlerimi gözaňyza getiriň. At bilen, düýe bilen gidip gelmezlik ba, jan howpy ba, arabyň çölünde, yssyň içinde, typysyň içinde çykýar ýolagçylyga gidýär Mısır'a. Bu gözaňyza getiriň musulmanlar, bu sahaba dini gönü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ağzından öwrenen, aýdyny men öwrenenim özüme ýetip gönü Peygamberimizden kän zat öwrendim diýip otursa boljak. Ýa-da ay özüm gidip durmaýyn, gelen gidýän bolsa birinden sonra durna diýse boljak. Emma ýok, näme Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hut ağzından eşitdenlik üçin men hem şondan özünden eşideýin diýip ýürüýte bir hadis üçin ýolagçylyga gidýär. Ýa bolmasa Kur'an-ı Kerimde Allah Taala bize ilim üçin ýolagçylyga çykmaklyga misal berýär. Bu bir kıssany habar berýär. Ol kıssa hem köpüňiz eşitdensiňiz Musa aleyhisselam'ın Hıdır aleyhisselam'ın ýanyna gitmekligi. Bir adam gelip Musa aleyhisselama diýär, näme senden alim barmy diýende ýok diýär. Allah Taala wahy edýär. Ýok, plan ýerde men gulumma diýär, senden has alim diýär. Onda Musa aleyhisselam şoň ýanyna ilim almaga gidýär. We şu kıssany İmam Buhari ilim almak üçin ýolagçylyga çykmaklyk bölümine getirýär. Misal hukmyny. Allah'ın Rasuli Peygamber Musa aleyhisselam we peygamberleriň üstünlerinden özünden ilimli biriniň badygyny bilip Hıdır aleyhisselam ol hem peygamber şonuň ýanyna gidýän hem şondan ilim öwrenmekligi. Godaňyza getirip bilýän musulman dogunlar. Peygamber aleyhisselam ilim almaga gidýär. Ýa bolmasa ýa-ni sahabalar birje hadisi öwrenmek üçin ýurdaşýarlar. Ene şular sahabalar dine, din ilmine, peygamberimiziň sünnetine şeýle ähmiýet berenlikleri üçin ulu kafir döwletlere de näme islamy ýaýradyp olary musulman etmäge başardylar. Dünýäň o çetine gitdiler, musulmançylygy ýaýratdylar. Indi bize seredelik. Biz bir öýümüziň içindäki hemme öýümüziň maşgalamyzyň agzalaryna dinimizi öwredip bilemizok. Islama gelip dogry musulmançylyga amal etmeklerine sebäp bolup bilemizok. Ama bular dünýäň o çetine gidip kapyrlyň islama gelmegine sebäp bolupdylar. Näme üçin? Ene şol gaýratlar, şol ihlaslar üçin. Ama biz ilm almaly bolsak, bir şäheriň içinde ýurdaşmak aňyrda dursun, bir şäheriň içinde 50 sanalyk bahana tapýas, kelläm agyrdy diýäs, işim ma diýäs, aradam kan ay başagy olaydyk diýäs. Şeýdip ay gün geçip otyr, soraýan näçe süre bilýän? 4 san 5 sanalyk. Näçe ýyl namaz okap bersin? Ay 5 ýyl 6 ýyl. 5-6 ýyl namaz okap bersin, özüň 4 san 5 san süre bilýän, onam dogry okudysan, onam dogry okap bilmeýär. Tejwid ýok, lat ýok, öz başyna öwrenme edipdir, gezip ýör. Ettehiýatyny dogry okudysan bilmeýär. Aýplap diýemizok musulman dogunlar. Gaflatdan oýun olyň diýip diýäs. Bu ýalçylyk näme üçin bolýar? Näme üçin biz dinimizi öwrenetimiz gelenok? Näme üçin gaýrat edemizok? Ýa bolmasa çagasy bolupdyr 7 ýaşynda, 8 ýaşynda, 10 ýaşynda çagaňa din ilmini bermek üçin, öwretmek üçin näme etdiň? Hey bir herekete geçdiňmi? Ýok. 14-15 ýaşynda ullukan ýaşy bolup gidipdir çagasy. Gaýda ogly. Soraýan öwretdiňmi? Kur'an öwretdiňmi? Akide öwretdiňmi? Bir ahlak dersi, akide dersi geçildimi? Ýok. Musulman doganlar, ilim bolmasa musulmançylyk bolmaýar. Dogry musulmançylyk bolmaýar, dogry islam ýaýramaýar. O hayal dünýasynda uçup ýörsimek biz. Ilme ähmiýet bermän, musulmançylyk islam ýaýrar diýip pikir edýän bolsak, dogry islam ýa-da içimizdäki haramlyklar öz-özünden gider diýip pikir edýän bolsak, biz hayal dünýasynda uçup ýörsimek. Hakykatdan gopuk ýaşap ýörsimek. Dogry ilim bolmasa musulman doganlar dogry islam bolmaýar. Bolar musulmançylyk, ady musulman. Dogry ilim bolmasa, dürüst ilim bolmasa, dogry akide bolmasa, kellesine hijab taňar aşagam jinsly. Ýa bolmasa dar şoňa meňzeş. Dogry ilim bolmasa, dogry akide
akide bolmasa haja dikkeler men haja gittim diýip özüne hajaga diýdiler, soňam toýdan toýa böküp bagşçylyk ederiyor, kulawun bolup. Dogry akide, dogry ilim bolmasa namaza mokar, jumada gider, amma araklyl toýa da gider. Toýuny aragam goýur. Başga haram yerlere de gider. Dogry akide, dogry ilim bolmasa musulmanlar onlar pire gol berdim diýip soňam gidip şirk goşar, bidgat çykarar, ýa birlat eder. Ýani eger biz çyndanam durus bolyň musulman doganlar, dogry islamyň, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we sellemiň öwreden islamynyň, sahabalaryň Peygamberimizden öwren dünýä ýaradan islamynyň, dogry islamynyň ýaýramaklygyny isleýän bolsak, islamyň öňe gitmekligini isleýän bolsak, özümizden başlamaly, dinimizi öwrenip ilim alyp başlamaly. Ilim bolmasa musulmançylyk bolmaýar. Emma ýanky diýenim biz ýerimizden turasymyz gelenok. Gitmege aňyrda dursun, online dersler we şoňa goşulmaga gaýrat tapmaýanlar bolýar. Bu musulman doganlar gaflat, ýaltalyk, bigaýratlyk. Emma şol ilim almaga hepde birun bolmanna wagt tapmaýan kişi dünýäwi bir zat üçin gije günü işlemege ýaltanmaýar, wagt tapýar. Beşman üçin. Emma bu dünýäsine we ahiretine peýda boljak ilmi öwrenmek üçin hiç bir gaýrat ýok, ýerinden turmaýar, bir kelle agırdasy gelenok, rahmet çekesi gelmeýär. Diýmek näme musulman doganlar bul gaflatdan oýanmaly. Sahabalarymyzy Allah olardan razy bolsun görelle almaly. Birje hadis üçin ýurdaşýarlar. Sahaba bola gönü Peygamberimizin agyryndan din öwrenen kişiler şonda da ýene ilim öwrenjek bolup ýurdaşýar. Biz näme? Näçe san sureýatdan bilýän, tejwidli öwreniň muallimden, birje akide kitabyny geçdiňmi başyndan soňra çenni, birje bir fiqh kitabyny geçdiňmi namazyň farzy, sünneti näme, secde nähile getmeli, usul taharat farzy, sünneti näme, şu zatlar öwrenmek üçin birje kitap geçdiňmi? Näme musulman doganlar özümde şu soralar soramaly biz.